Salam. Bu gün deňlemelerde sorag çözüwi, ýagny deňlemelerde sorag görnüşlerini çözüp öwrenýäs nesip bolsa. Ýagny üýtgeşik-üýtgeşik sorag görnüşleri bar, şolary nesip bolsa häzir bile çözüp öwrenýäs. Indi şu başdan başlaly. Indi 2 köpeltmek x minus 3 aýyrmak 3 köpeltmek x minus 2 deňdir 7 diýýär. X tapmaly. 2-ni ýaýyň içinde köpeldýär şeýle. Şeýle köpeldýärdik. 2x minus 6 minus 3 köpeldýäs indi. Minus 3x minus 3-i minus 2-ä köpeltsek plus 6 deňdir 7. Indi 2x-den 3x aýyrmaly. Položitel çykar. 2x-den 3x aýyrsaň minus x deňdir. Indi 7 şu minus 6 bäri plus 6 bolup geçýär. Munam minus 6 bolup geçýär. Minus x deňdir. 6-a 7-ni goşsaňam 13, on üçden altyny aýyrsaň ýedi ýa-da göni altydan aýryp görseň bir ýedi. Indi şeýle ýagdaýda minusyny şuň öňüne geçirmeli. Ýagny minus bir beýle bölmek bolup geçýär aslynda ýa-da göni geçirseňizem bolýar. X deňdir minus ýedi. Indi dowam edeli. Indi dowam edeli. Markerimizi çalyşdyk. Indi şeýle seredýäris. Şeýle aşakdan seredýäris. Maýda ujy deňlemeli bärde. 15-e deňläris. Şuny üçe köpeldýäris, muny bäşe, muny üçe. Aşaklary ýazmak hökman däl. Göni ýokardaky üçi ýokary köpeldýäris. Alty x minus üç üçem dokuz. Minus şuny ýaýyň içinde ýazmaly. Minus bolsa ýaýyň içinde ýazmaly. Bäş x goşmak bäş deňdir. Üçi minus üçe köpeldýäris, minus 9. Indi 6x minus 9. Şu minus ýaýyň içinde köpeltsek, minus 5x minus 5 deňdir minus 9. Indi seredýäris. 6x 6x-den 5x aýyrmaly şu taýda aýdýar. X deňdir minus 9 ýazýan. Bu minus 9 bäri goşmak bolup geçýär. Minus 5 bäri goşmak bolup geçýär. X deňdir. 9-a göni aýrylýar. Minus 9-dan 9 goşsa 0 bolýar. 0-a 5 goşsaň 5-iň özi. Düşnükli? Indi şeýle mysal bar. Indi şeýle mysalda şeýle işleýäris. Isleseň 3-üň aşagyna 1 goýup x-e deňleseň bolýar ýa-da şeýle aňsat ýol bar. 3-i x-e köpeldýäris. 3x goşmak 1 diýip ýokary ýazýarys. 3x goşmak 1 gatnaşan şu x. Uzyn drob çyzýas, esasy drobumyzy. Bulam 3x aýyrmak 1 bolýar bulam. 3x aýyrmak 1 gatnaşan x deňdir 3-den 1. Indi şeýdýäs. Şu drobumyzy ýazýas. 3x goşmak 1 gatnaşan x köpeltmek edýäs. Şu droby ters öwürmelidi. Bölmegiň häsiýeti droblarda 3x minus 1. Indi şu taýda x-ler gysgalýar. Ýokarda üç iks goşmak bir, aşakda bolsa üç iks aýyrmak bir deňdir üçden bir bolýar. Indi näme edýärdik? Atanaklaryny köpelderis. Şeýle köpeltsek, üç şoňa köpeltsek, dokuz iks goşmak üç deňdir bire köpeltsek, üç iks aýyrmak bir. Indi iksler bir tarapa, sanlar bir tarapa. Dokuz iks aýyrmak üç iks deňdir minus bir minus üç. Ştaý dokuz iksden 3 x aýyrsak şu taýy dowam edeli. 6 x deňdir. Bu da minus 4. X deňdir minus 4 gatnaşan 6. X deňdir 2 aýyrsak minus 2 gatnaşan 3 bolýar. Dowam edeli. Bärde-de hoş bärde-de aşaklaryny maýdalajary deňlemeli. Şuň aşagyny bir goýaly 15-e deňläli. Muny 5-e, muny 3-i, muny 15-e köpeldýäs, muny 1-e. Bäş x goşmak bäş bäşim 25 aýyrmak ýaýyň içinde ýazýan çünki minus bar ýalňyşym bar şu taýda 3x minus 6 deňdir 15-i ikä köpeltsek 30 goşmak goşmak bolsa göni ýazaýmaly 4x minus 1 indi 5x goşmak 25 minus 3x şu minus üstüne goşmak edýär goşmak 6 deňdir Indi otuzdan bir aýyrsak, 29 goşmak dört iks diýäýeli. Indi bäş iksden üç iks aýyrsak, iki iks. Bularam goşulýar. Goşmak 31 deňdir 29 goşmak dört iks. Indi dört iks beýle geçýär minus bolup, 31 beýle geçýär. Iki iks aýyrmak dört iks deňdir 29 aýyrmak 31. Bäri minus iki iks bolýar, deňdir Bäri näçe bolar? Minus 2 bolar. X deňdir minus 2 bölmek minus 2 x deňdir 1 bolýar. Minus 2 minus 2 bölseň 1 bolýar. Düşünikli? Indi aşakdaky mysallarda ýaý bar, iki sany ýaý bar. Iň içki ýaýdan başlamaly. Ýagny şu taýy işlemeli, şu üçi içine köpeltmeli. X aýyrmak uly ýaý ýazýan 4 aýyrmak 3x minus 3 minus 3 minus 2 köpeltsek plus 6 ýaý bar 10. Indi şu minus hem içine köpeldäýeli. X minus 4 şu aslynda goşmak minus edýär. Muny goşmak edýär. Minus bäri minus edýär. Deňdir 10. Indi položitel bilen položitel goşýar. 4x deňdir diýeli. 10 goşmak 4 goşmak 6. 4x deňdir. Goşsaň 20 bolýar. X deňdir 20 bölmek 4. X deňdir 5 bolýar. Dowam edeliň. Indi şeýle mysallar bar. Şeýle mysallar işlemeli. Birinji ben şu taýyny işlemeli. Şu taýyny işlemeli. Indi 2 aýyrmak ýokary x ýazýas. Ýagny 3-ü 2-ä köpeldik. 3 kem 6, 6 goşmak 6 goşmak x minus 1 gatnaşan 2 bolýar. 2 ýokary köpeldilýär. Şuny dowam edip soň muny ýazarys. 2 aýyrmak ýokarda 2x bolýar aşakda. Serediň aşakda şu ýokary geçdi. Şu taýam näme bolar? 6-dan 1 aýyr 5. Ýagny x goşmak 5 bolar. Deňdir 5 gatnaşan 3. Dowam edeli. Indi şuny 2-ä köpeldip, şuny aýyrmaly. Şuny 2-ä köpeltsek, 2x goşmak 10 aýyrmak şu, ýagny 2x gatnaşan x goşmak 5 deňdir 3-den 5. Indi 2x-den 2x aýyrsaň göni bäri 0 bolar, ýagny ýokarysy 10 bolar. Gatnaşan x goşmak 5 deňdir 3-den 5. A tarapdan köpeldeli. A tarapdan köpeltsek 5 şoňa köpeltsek 5x goşmak 25. Göni köpeltdim deňdir 30. 5x deňdir 30 aýyrmak 25. 5x deňdir 5. X deňdir 5-i 5-e bölsek deňdir 1 bolýar. X 1 bolýar. Dowam edeli. Indi şeýle mysallar bar. Şu mysaly nädip çözmeli? X aýyrmak 2 aýyrma x. Hä, şu taýda bir zat etmeli. Şeýle ýagdaý bar aslynda. Diýeli meselem, 2 aýyrmak x-i öňüne minus goýup x aýyrmak 2 edip bilýäris. Ýagny öňüne minus goýup şunuň ýerini çalşyp bilýäris. Onda şuny şeýdeli. 2x goşmak 1 gatnaşan x minus 2. Şu taýy üýtgedýäris alamaty. Şuňam ýerini çalyşýas. X minus 2 bolýar. X minus 3 ýokarda deňdirem 2. Deň aşakdakyň ýerini çalyşmaly, ýokardakyny çalyşmaly däl. Maýdalawjylar meňzeş boldy. Ha, onda näme diýýäs? X minus 2-ni göni ýazýas. 2x goşmak 1 aýyrmak aýyrmak x aýyr goşmak 3 bolýar. Şu aýyrmak, şuny minus edýär, muny goşmak edýär. Deňdirem 2. Indi Şu taýy dowam edeli. Şu taýy dowam edeli. 2x-den x aýyrsak, x 1 bilen 3 goşýas, plus 4 gatnaşan x minus 2 deňdir 2. Aşagyna 1 goýýas, atanak bilen köpeldýäs. 2x minus 4 göni köpeldýän, deňdir x goşmak 4. 2x bäri aýyrmak bolup geçýär, 4 goşmak 4, x deňdir 8 bolýar. Bärdäki deňlemä seredeli. Bärdäki deňlemeni aşaklaryna bir goýaly, alta deňläli. Muny üçe köpeltsek, muny alta köpeltsek, muny ikä köpeltsek, muny alta. Üçe köpeltsek dokuz iks minus ýigrimini alta köpeltsek, 120 deňdir dört iks minus 30 bolýar. Alty bäşim 30. Indi x-ler bir tarapa. Dokuz iks aýyrmak dört iks deňdir minus 30 goşmak 120. Bäri bäş iks bolar deňdir. Bular näçe bolar? 90 bolar. X deňdir 90-y bölýäs bäşe x deňdir 18 bolar. Düşünikli? Muny işledik. Indi bäri geçeli. Şuna meňzeş bulam. Birinji taýyny işlemeli. Hawa. 1 goşmak ýokarda x 2 üçüm 6 6 goşmak x minus 1 drop 3. 3 ýokary köpeldilýär. Muny soň ýazarys. 1 goşmak ýokarda 3x aşakda evet 6-dan 1 aýyrsak 5. Yani x goşmak 5 deňdir 17 gatnaşan 18. Indi 1 şoň köp ýokary goşýas. 1 şoň köp etsek x goşmak 5 goşmak 3x aşakda x goşmak 5 deňdir 17 gatnaşan 18. 17 gatnaşan 8 başlaň. Indi x-e 3x goşsak näçe bolýar? 4x goşmak 5 aşaga x goşmak. 5 deňdir. 17 gatnaşan 8. Atanakdan köpeltsek, şu taý dowam edeli. Näçe bolar? 17x goşmak 85 deňdir 32x goşmak 40. Indi 17x aýyrmak 32x deňdir 40 aýyrmak 85. Bu taý näçe x bolar? Minus 15x bolar bären. Minus näçe bolar? 45 bolar. X deňdir minus 45-i bölýäs minus 15-e deňdirem 3. Indi aşakdaky mysala seredeli. Şuny şuny alamat bilen beýle minus et geçireli. 3 gatnaşan x goşmak 1 deňdir. X gatnaşan x minus 1 minus 1 gatnaşan x minus 1. Indi şu taýy häzir işleýäs. 3 gatnaşan x goşmak 1 deňdir. Ýokary x aýyrmak 1, aşagam x aýyrmak 1 bolýar. Maýdalojlar x aýyrmak 1 göni göni ýazýas, ýokaram aýyrmak diýýäs. Indi şu näçä deň? 1-e deň. 1. Indi 3 gatnaşan x goşmak 1 deňdir 1. Atanak bilen köpeltsek x goşmak 1 deňdir. Şeýle köpeltsek 3 x deňdir 2 bolýar. 3-den 2, 3-den 1 aýyrýar. Düşünikli? Muňa seredeli. Şuňa meňzeş mysal, ýagny şu ikisi meňzeş. Näme diýerdik? Şuň ýerini çalşyp, şuň alamatyny çalyşýardyk. Bolýar. 3x minus 1 gatnaşan x minus 3 goşmak edýär. Aslynda minus şu. Muň ýerini çalyşýar. X minus 3, bärem x goşmak 2 deňdir 3-den 2. Maýdojy x minus 3 ýokary 3x minus 1 goşmak x goşmak 2 deňdir 3-den 2. Şu taýyn dowam edeli. 3x-e x goşýas 4x Plus 2 minus 1 goşmak 1 bolýar. Aşagam x minus 3 deňdir 2 gatnaşan 3. Atanakdan köpeltsek göni köpeltjek. 12x goşmak 3 deňdir 2x minus 6. Indi x-ler bir tarapa 12x aýyrmak 2x deňdir minus 6 goşmak 3. Dälde başdan aýyrmak 3 bolýar beräýse. Ber 10x berem minus 9 x deňdir minus 9 gatnaşan On bolýar. Diňläniňiz üçin köp köp sag boluň.